الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب صدق الله مولانا العظيم وقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم لو خرجتم إلى أرض الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد وهي أرض صدق حتى يجعل الله لكم فرجا مما أنتم فيه وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا إخلاص bilen hemmeleriňiz bawazy belent duruz şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz mehmany muazzezler, uzak we ýakyndan yhlas bilen Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitýän, eşitmeklik üçin we amal etmeklik üçin yhlas bilen teşrif getiren muhlis mutedeýin kowumlar we arzy mazerat Bu gün kaýsy bir ýere dawat we mesjidiň bunýan-güzarlygy üçin gidipdik. Azajyk gijä galdyk, hemmeleriňizden mazeret dileýäris. Alhamdulillah, günbe-günden milletimiziň yhlasy mesjid-u medreselere köp ýagşy. Her ýerlerden Mesjitlerge hyzmat bolup, medreselerge hyzmat bolup, karyhanalar gurşalyp, Elhamdülillah günbe-günden din we hyzmaty diniň özi taraky Allah Taala mundan hem zyýadarak yhlas bilen hemmelerimize hyzmaty din nesip etsin amin diýiň awazy bilen. Sireti Resulullah we taryhy Islamyň 35-lenji silsilesi huzurlaryňyzda muhtasaren beýan bolmaly. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem dini islamga tarap dawat berenden soň 3 ýyllap Hopýa dawat berdi we musulmanlar imanlaryny hopýa saklaýardylar. We üç ýyldan soň dawat aşikara boldy. Iki ýyllap Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we musulmanlar kafyryň zulmu şikenjesinde bularynyň özi imtihanu fitnaga mubtala boldular. Amma sabr-u istikamatdan iş aldylar. Öňki silsile-u sabaklarda huzurlaryňyzda beýan boldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge närakam teklifler berildi we sahaba-i kiramlarga närakam teklifler berildi. Huzurlaryňyzda iki beýan boldy, olar muşt namuneý herwarte, ýagny bir. Näçe mahsus-mahsus sahaba-i kiramlar iki gaty-gaty azaplarga mubtala bolupdylar. Olaryň wakyasy huzurlaryňyzda beýan boldy. We başga hem köp bela sahabalar. Musafir we muhajir, garibud-diýar sahabalar we Mekge-i Mükerremede owaldan mukym, owaldan ýaşap ýören şo ýerde weteni sahabalar we garyp sahabalar we sermaýadar sahabalar her bireklerine kafirler, zalymlar tarapdan her now'i Muşkulatlar geldi. Amma hemmeleri istikamat etdiler, berdaşt etdiler, tahammul etdiler. Janlaryny berdiler, ganlaryny dökdüler, bedenlerini parça-parça etdirdiler, amma bir nefer hem imanyndan we islamyndan aýal ýa erkeklerden hiç gaýsy gaýtmady, Subhanallah diýiň we awazy beriň. Bir nefer hem Musulman bolandan soň imanyndan gaýtaryp bilmedi kafirler we zalymlar. Soň bular bir näçe tesmim başga aldylar. Olaryň alan tesmimlerinden birisi şuldy ki, öz işlerinde meşwere etdiler. Bulary tahdid edenimiz bilen, sögenimiz bilen, syýasat berenimiz bilen, jeza berenimiz bilen, azap berenimiz bilen, Bularyň ne pygamberi, ne pygamberiň şagirdi sahabalary ýolundan gaýtýar. Şularyň ýoly şaýat ki hak bolsa we puhta bolsa, ki bularga şaýat ki bir gaýby imdad we bir manewi kömek bolýan bolsa diýip bularynyň özi ýaňdan iştiba galyp, bular meşweret etdiler ki baryp Medinäniň Alymlaryndan soraly, ýehudlaryň alymlaryndan ki, olarynyň özi Tawrat we Injili bilýärler. We Isaýylaryň alymlaryndan soraly, olarynyň özi Tawrat we Injili bilýärler. Şolardan baryp bir sorap göreli, şul gepiň hakykatyny diýip, Bir guruh namaýanda moýsefitlerinden we serdarlaryndan Medine-i Münewwerä iberdi. Bular gelip Medinäniň ýahudlarynyň bularyň öz işlerinde alymlary bardy. Ahbaru ruhbanlary bardy. Bulardan Soradylar. Bizleriň mantykamyzda şu rakam bir Muhammet diýip bir nefer tapylan ki, onuň özi paýgomberlige dawa etýär we günbe-günden onuň tarapdarlary we neferleri zyýat bolup barýar we her kança şikenje edenimiz bilen, azap berenimiz bilen hiç bir onuň tarapdarlaryndan, şagirtlerinden hiç gaýsysy öz ýolundan gaýdan ýok. Sizler şol barada näme meşwere berýärsiňiz? Ki aýa şol waky'an paýgombermikä ýa dälmikä? Bizlerden görä sizler zyýadarak bilýärsiňiz. Sizler awwaldan hem asmany kitaplary okyn diýip bulardan meşwere soradylar. Ýahudyň alymlary Bularga meşwere berdiler ki, şol paýgomberlige dawa etýän adamdan baryp üç sowal ediň diýdiler. We eger şol üç sowala jogap berip bilse, onda onuň paýgomberi barhaklygy we eger jogap berip bilmese, onda onuň dawasynyň nahaklygy diýdi. Birisi-hä Ashaby Kahf barada soraň diýdi. Eger paýgamber bolmasa, ol Ashaby Kahfyň wakyýasyny aýdyp berip bilmez diýdi. We birisi ruh barada soraň diýdi. Ruhuň hakykatyny soraň ki, o barada näme jogap berýär. We birisem Iskenderi Zülkarneýn barada soraň. Eger şul üç sowalyňyza dürüst jogap berse, onda onuň barhak paýgomberligi diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden gelip Mekgäniň müşrikleriniň namaýandalary ki gidipdiler, bular gelip şul sowallary pişnihad etdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bularga wada beren eken ki pelany gün sizlerge aýdyp bererin diýip. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şöpülläsinde, fikrinde bolmandyr inşaallah, faramuş bolan eken. Şol jähetden birnäçe günläp wahiý bent boldy. We soň Allah tebarek we taala tarapdan Sure-i Kahf nazyl boldy. We şol müddetde kafirler köp begençdiler ki bizleriň bu sowalymyza jogap berip bilmedi. Bol paýgamber däl eken diýip bu elanaty merdiň üstüne neşir etdiler ki mana bizleriň soran sowalymyza jogap berip bilmedi diýip. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge Allah Taala bu surede aýtdy ki Ve la taqulanna li şey'in inni fa'ilun zalika gadan illa en yeşa Allah. Hiç bir işi men erte ederin diýip aýtmagynyň meger inşallah bilen bile aýtgynyň diýdi. Bol ummatlara su bizlerge sabak bolýar. Aýanda-da etjek işi eger aýtjak bolsak, hatmen ýanynda inşaallany aýtmaly ekeni. We eger inşaallany aýtmasak, onda egerçi şol işi edip biler ýanak bolsak, hem imkany bar ki şol iş bizlerden ki kary haýr bolsa hem terk bolsa. Şol jihetden inşaallany aýtmaklyk bul muhim ekeni. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Sure-i Kahf nazyl bolandan soň bularga Sure-i Kahfy tilawat edip berdiler. We Sure-i Kahfda bu üç sowalga hem jogap berildi. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem pygamberliginiň hakkaniýeti zahir boldy. Subhanallah diýip awazy bilen. Amma bu kafir we müşrikleriň özi Maksatlary haky kabul etmeklik däldi. Maksatlary zitlik we ynatdy. Içgaralyk etýärdiler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge. Şol jähetden her kança hakyň delilleri bularga wazyh bolup görünse hem, barha bularyň bagawatu, muhalifatu, serkeşligi zyýat bolýardy. Bular ýene hem muhalyfatlyklaryna dowam berdiler. Serkeşliklerine we sahabe-i kiramlarga etýän zulmu sütemlerine dowam berdiler. We soň şul surada Allah Taalanyň özi Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem pygamberi we onuň sahabalaryna tesella berdi we hijrete tarap işaret etdi. Ashaby Kahfyň wakyasyny beýan edip Allah tebarek we taala şuňa tarap işaret etdi ki, Ashaby Kahfyň özi wagty ki padyşaýy wagt Dakiýanusyň özi olary katl etmek üçin boldy, olarga zulm etmek üçin boldy, olaryň özi öz din we imanyny hifazat etmeklik üçin memleketinden, wataninden hijret edip çykdylar. Olaryň özi watanlaryny, jaýlaryny, ýerlerini, tamamy daraýlaryny goýup, syryp, imanyny alyp, imanyny hifazat etmeklik üçin çykdylar. Bul wakyýa Sure-i Kahfda beýan boldy. We sahaba-i kiramlarga bir işareti ki, sizler hem hijret ediň, eger bul zalymlaryň zulmundan we şerinden öz din we imanyňyzy hifazat etjek bolsaňyz diýip. We şonuň şekilde Hazreti Hyzr aleyhissalatu vesselam bilen Musa aleyhissalamyň wakyasy beýan boldy. We onda şoňa tarap işaret ki, Hazreti Hyzr aleyhissalatu vesselam bir näçe işlerini Hazreti Musa aleyhissalatu vesselamga enjam berip görkezdiler. Ki onuň zahirine garap görseň bir najaýyz we günä iş görünýärdi. Amma onuň hakykaty ýagşy işdi, kary haýyrdy. Hem çynany ki üç işeri görkezdiler Hazreti Hydyr aleyhissalatu vesselam. Birisi ha bir maýdajyk oglany oýnap ýören oglany häli. Kiçiräýdejik perzent, onuň özi belagata hem ýeteni ýok. Muny Hezreti Hyzr aleyhissalatu vesselam tutup aldylar-da şo ýerde katl etdiler. Kuranda munuň wakasy sarahatan gelýär. Hezreti Musa aleyhissalam heýran galyp sorady ki, Akatalte nefsen zekkiyeten bi gayri nefs? Bir pakize, biguna, bir masum perzendi ki munuň özi hun eden ýok, jürm-u jinaýat eden ýok, muny siz katl edip goýduňyz diýdi. Hazreti Hydyr aleyhissalatu vesselam aýtdy ki, sen gepiň hakykatyna düşmüyorsun, men aýtmapdymmy, menden sorama eden işimi diýip, şägirt boljak bolsaň. Soň derýadan ötmeli boldular. Ehtiram edip kämeçiniň özi bul ikisini bulara Hudanyň bir dosty eken, ýagşy adamlar eken diýip şekli suratlaryny görüp kämä mündirdi. O tarap ötenden soň bulardan kireýem almady, käme pulam almady. Düşen ugra Hazreti Hydyr aleyhisselam hasyrdadyp, ýaňky kämäniň bir tagtasyny goparyp taşlady. Hazreti Musa aleyhisselam heýran galyp sorady ki, Abul kämeçi bizlere ehtiram edip otyr, ihlas edip otyr, hyzmat edip otyr. Munuň siz bu tagtasyny goparyp deşik goýduňyz. Hazreti Hydyr aleyhissalatu vesselam aýtdy ki, men saňa aýtmapdymmy, maňa şägirt boljak bolsaň sorama. Düşünmeýän gep hakykatyna ýetmeýän närsäňi. Osoň bir gyşlaga bardylar, ikisi hem zadu rahilesi tükenen, iýip-içgisi, nafakasy, harjysy tükenen, ajygyp bardylar. Osoň olardan bizlere bir ýer ýanak taam beriň diýse, hiç haýsy ugruna garamady. Soň bir haraba ýykyljak bolup gyşarylyp dur eken. Hazreti Hydyr aleyhissalatu vesselam Musa aleyhissalam aýtýar, hele laý gurşa. Muň aşagyna beçki berip, muny ýykylmaz ýaly edip dogurlap goýaly mäkämläp diýip şö diýýär. Bu ikisi şo ýerde aç halatynda laý gurşaýarlar-da bu harabany ýykyljak bolup duran haýaty Munuň iki tarapyna beçki urup ýykylmaz ýaly hop seýläp gurşap goýýarlar. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam aýtýar ki, bul kowumlar bizlere nan bermese, mehmandarlyk etmese, ýenem bularyň ýykyljak bolup oturan diwalda bölüp beçki urup, gurşap bölüp zähmet edip bizlere näme kemaýy? Hazreti Hydyr aleyhissalatu vesselam aýtýar, men saňa aýtmapdymmy? Menden batyny närseleriň Saňa onuň ylmy hakykaty maglumm däl närselerden sorama diýip, soň Hazreti Hydyr aleyhissalatu vesselam her kaýsynyň sirru, hikmetu, razyny beýan edip berdi Hazreti Musa aleyhissalatu vesselamga. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam soň gepiň hakykatyna düşünip galdylar, oho, biziň-ä kelle açylmandyr diýipdir. Inşaallahul aziz munuň wakyýasyny tefsili huzurlaryňyzda beýan ederis. Biziň maksadymyz bu ýerde bir nukta bar. Ana şul wakyýany beýan edenden soň Allah Taala işaret etdi ki Pygamberimiz we onuň sahabalaryna bul zahiren Görnüp oturan hu Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabalaryň mukabelasynda zulum, şikenje, tahdid, azap, munda hiç bir kamýaplyk görnen ýok. Azap üstüne azap, teklif üstüne teklif, zahmet üstüne zahmet, amma bul wakyany beýan edip şuňa tarap işaret etdi ki, zahyran teklif görnen bilen Zahyran azap görünen bilen hakykatda kamýap sizler. Munuň haly hakykaty başga rakam. Munuň kamýaplygy başga rakamda bolmaly. Ana şuňa tarap işaret etdi bul wakyada. We soň Allah Taalanyň özi sarahatan hem hijretge sahaba ikramlaryny teşwik berip aýet-i şerifany hem nazil etdi. Allah Taalanyň özi aýtdy, Kul ýa ibadillezine amanu Aýtgyn sen eý Muhammed sallallahu aleýhi we sellem Meniň ol bendelerimge iki iman getirdiler we kafirlerden her now'e teklifu azaplaryny çekip ýörler olarga aýtgynyň Ittaqu rabbakum Sizler öz Perwerdigaryňyzdan gorkup, takwalyk ihtiýar ediň. Lillezine ahsanu fi hazihi dunýa hasana Ýagşylyk etýän adamlarga iman getirip, imanynda sabyt kadam durup, imanynda mähkem durup Hudaý Taalaga bendelik etýän adamlarga fi hazihi dunýa hasana bul dünýäde hem oňa ýagşylyk bar, kamýaplyk bar, izzet we abroý bar. We arzullahi wasi'a we Allah Taalanyň ýeri giňişlik, eger bu ýerde sizlere jaý bermeseler, azap berseler, sizler hijret edip ýene bir mantyka baryň, Hudaý Taala sizlere ýene bir ýerden jaý berer, Allah Taala sizleri kamýap eder. Innema yuwaffas sabiruna ejrahum bigaýri hisab. Bişek Allah tebarek we Taalanyň özi purra berýär sabyr etgüçilerge. Allah Taala tarapdan purra berilýär sabyr etgüçilerge, olaryň ajrlary bagaýry hisab. Ana bu aýat şerife nazyl boldy. Soň Resulullah sallallahu aleyhi we sellem sahaba ikramlaryny jemlediler. We olaryny jemländen soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bularga aýtdylar ki, sizler Allah Taala tarapdan hem ijaza berildi. Bu ýerde kafirleriň şikenjesinde ýaşap ýörseňiz, kança-ha neperler şehit bolup barýar. Ta ki Allah Taalanyň dini piruz we pişraft we kamyýap bolynçan, sizler ýaýraňlar ýeriň ýüzüne we hijret ediňler diýdi. Soň sahabalar soradylar, Ýa Resulallah, bizler hijret edip nirä gitsek ýagşy bolarka? Haýsy memlekete, haýsy watana gitsek ýagşy bolarka? Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Habeşa tarap işaret edip aýtdylar, Law harajtum ila ardil Habeşa, eger sizler Habeşa diýen memlekete hijret etseňiz ýagşy bolar şo ýere gitseňiz diýdiler. Fe inne biha malikan, näme üçin ki Habeşede bir padyşa bar şu pillesinde Ashameý Nejjaşi diýer adyna. Ol padyşanyň adalaty Onuň raýatperwer we garypperwerligi, onuň millete hyzmaty, uzakdan baran musafirlerge, muhajirlerge etýän muawinet we kömegi hemme ýere ýaýrandy, hemme eşdenti ki, Habeşäniň bir adyl we musafir-muhajirperwer, raýatperwer bir hyzmatkar ýagşy padyşasy bar diýip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Fe inne biha malikan la yuzlamu indehu ahadun. Habeşde şu rakam bir padyşa bar ki, ol padyşanyň ýanynda, onuň memleketinde hiç kime zulm edilmeýär. Ve hiye arzu sidqin we onuň özi sadakatyň, rastlygyň ýeri. Onuň özi adalatyň ýeri. Şu ýere sizler hijret ediňler, hatta yec'alallahu lekum farajan mimma antum fih, hatda inki Allah tebarek we taala sizlerge bir küşaýyş u kamýaplygy diniňiz we imanyňyz barada nesip edinçan diýdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul ijazasy, bul permany sadyr bolandan soň sahaba-i kiramlar hijrete taýýarlyk aldylar, hijret etmeklige. Amma Sahaba-i kiramlar kafyryň zulmundan we şikenjesinden, azabyndan gorkup däldi. Olar her kança tahdid kafyrlar tarapdan bolsa berdaşt etýärdiler, amma olaryň hijretiniň maksady syrf din-u imanyny hifazat etmeklikdi. Din-u imanyny hifazat etmeklik üçin we din-u iman barada fitneden bularynyň özi nejat tapmaklyk üçin Ýene dinimiz elden gidamasyn, Hudaý nahasta bul fitnelere mubtala bolup imanymyz elden gidamasyn diýip imanyny mahfuz etmeklik üçin, imanyny dinini hifazat etmeklik üçin hijret etdiler. Wa bul muhajirler awwalin mertebe hijret eden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nubuwwat berlenden soň bäşlenji ýyly te Sene-i Nebewiniň bäşlenji ýyly Rejep aýynda takryban on bir nefer erkeklerden we bäş nefer hem takryban aýallardan bularynyň özi hijret etmeli boldular. We bularyň ra'synda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň giýewi Hazreti Osman ibn Affan razyýallahu taala anhu Pygamberimiziň gyzlary ki olaryň aýaly bolýardy Hazreti Rukyýa razyýallahu taala anha bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga dua berip goýbardylar we Hudaýaryň aýdyşdylar, bularynyň özi awwalin islamda hijret eden şular ta 11 nefer we. Aýallar bilen bularynyň özi hijret edip Habeşä tarap gitdiler. Bahaýr inşallah tefsili wakyasyny aýanda jumalarda huzurlaryňyzda beýan ederis. Wagtymyz purra boldy Allah Taala hemmelerimize bul wakyalardan sabak we ibret almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn.